Bir-birsin üzülüp süýgenlerini gaýbet utlarına solmagız. Ogulmagız, zinhar pışratmagız. Süýüp tutsaklyk aňlagız. Kişi bäxtine urilmägiz. Günleşmägiz, sabır bulagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Kişi bäxtine urilmägiz. Günleşmägiz, sabır bulagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Kişi sözü kişi utradiler. Bu sözlük bir ishak aytilgen. Ulgenler bitkiri qaytalmaylar. Aytgan sözge şuňa ukinme. Kişi bäxtine urilmägiz. Günleşmägiz, sabır bulagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Kişi bäxtine urilmägiz. Günleşmägiz, sabır bulagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Kişi bäxtine urilmägiz. Günleşmägiz, sabır bulagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Kişi bäxtine urilmägiz. Günleşmägiz, sabır bulagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Bugün min bäxtli ýerde gelsin. Balkyp dursun barır ýolagız. Balkyp dursun barır ýolagız. Balkyp dursun